Ine sen gel. Sen şuňa tutjak. Bar, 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 bar. Görüş soňuny. Bir oglan 50 kilodan aşak barmy? Bir oglan 50 kilodan aşak. Ýok, agyr. Ya bir kilo bolsa Gitme ortadan. Yan görüşdün. Yan görüşdün. Hemen şunu ölçüyoruz hemen şunu. Ölçüsün ne çekeri? Şöhwet, gudrat, şatlyk diýe. Sen baýragyňy al inim. Baýragyňy al ortadan çykma. Baýragyňy al ortadan çykma. Telefon näme şulaňky? Bolduňmy kina? Al görüş. Ha, pilesos eken şulaň baýragy. Allamyrat tije, tije. Recep aga, wagtyny belli daýyr çykgyn. Pilesos eken baýraklary. Bir 100 manadan finala baryp ýykylanyňky. Al baýragyňy gel. 56 my? Ay inim 51 diýip aldy ýaňa gel. Beh. Ýa bolýa sen Hajy aga, şeýle baýrak berjekmi? Göreşdirip berjekmi? Boldy. Pälwan alýas şuňa özüňi. Diňle Hydyr pälwan gel bäri. Hydyr pälwan. Şu uzyn bilen göreş şu ýana geçip. Hydyr pälwan guşak alyp geldi. Owaly kemşikidir laýyk. Agajan gel bolýa. Kaka. Sen şoň bilen gel bolýa. Gel. Ey bolýa. Kuwat bilen o aňyrsynçak. Şuna tejelinçek. Hawa, bar kuwat görüş. Muňa o okuwça da ýaňky kim? Agajanmy bolýa. Olanlar görüşmejeňiz ýok. Hökman görüşdirýär. Şu dedi men görüşdirmän ýerine goýbermeýän ýöne hökman görüşdirýär. Kuwat geç. Sen şurada otur kimden görüşdirýär. Gel. Entek bu. Munça baýraga kimi görüşdireli? Hemmäňizi görüşdirýär. Aýdo. Bolýar, maňa seret oglanlar. Islegiňiz boýunça konsert ýok. Şu konsertde näme aýdym ýitdi, şony ýaly oýnamaly. Hawa. Häzir bar-a, küştdepdi gidip duka bir ýa oýnap bolmaýar. Şonuň üçin goýberilen aýdymda şo tans oýna. Hawa. Häzir hind aýdymy gidip duka küştdep bilmeýäň-ä sen, dogrumy? Sen desersiňem aýdasy. Her aýdyňyň 100 manat baýragyňyz bar eken, Agajan pälwan, beýlek guşak alaý, şonda görüşilmejegi belli inim, tijen. Sylap çagyrdykmy, çakan-çakandan görüşiň. Taýyn bolsa görüşdir, 100 manadam baýraklary bar. 300 manadam berdi näzir Kuwat pälwan bilen hem neme, Allamyradyň ýanyndakam Hydyr bilen Lebaply pälwan. Wo! Hawa. Oldu oldu. Recep Tayyip! Recep Tayyip! Sen baýragyňy aldyňmy? Boldy bu şow taşlap git. Recep aga. Kuwat boldy gerek pälwan, şeýlemi? Kuwatyň baýragyny ber. Bolýa, gaýta gapdaldan baýrak goýulsa bar-a, üstüne ýene bir 50 manat toý ýerdenem goýuň. Goýýas ine şu ýerden ine, baýraklaryny 100 manada çykarýas. Aladan bar-a, diňle bular ýaňky armana diýe, zakaz durup dur diýýädir finaly. Myrat aga, şu okuwçylaryňy näme etdiň okuwçylaryňy? Görüşdir, bar çakgan ýykalla, bar. Ýykalla bar sizi plezodajan, çakgan. He, diňläň oglanlar. Neme adamlar. Zakaz diýen zady goý diýip dur şu depderde finalyňy dyn diýe boldy. Zakaz etmän duruň haýyş sizden. Şu Myrat agaň garşysyndakylar aga iň soňky depderdäki. Armamaýyň ber ikisiniňem. Boldumy? Ber baýraklaryny ber-de ugrat gyra ugrat. Ugrat. Ýa Kuwat indi zakaz goý neme etmesene geç boldy inim. Aldyň baýragyňy bir bir göreşdiňmi? Boşat baýragyňy guşagy taşla. Taşla. Geç ikiňem yzyňyza eý. Çyk çagalar. Boldumy? Haçan? Al baýragyňy. At çapmaz, bagyt çapar diýýä inim. Elleşip gaýt. Elleşip gaýt. Häzir birden biri seni şeýdip ýyksa aýagyňdan süýräp bolmaýar. Senem alyp gaýtmaly bolýar otur. Ana. Myrat aga, dört adam aldym munyňla. He? Boldy. Aýtjan. Myrat aga, şonuň soňky finalyň pälwany näme? Boldy. Boldy. Diňle şunda ýykyp oturan oglanlar hany? Ikimi, üçmi? Myrat aga, üçmi? Gel bäri üçüňiz. Siz ikiňiz ýyksaňyz üçünji ornuny? Boldy bar. Seň garşydaşyň kim? Ikiňiz. Ýok, bulary aýyr, göni göreşdir, geç. Ba, ba. Filosof, soňky final, filosof. Soňky final. Gel gel gel. Şondan soň hiç hili zakat ýok oglanlar. Diňe finallary görüşdirýäs de soň Meýlis bagşyň goýan 2000 manady, 100 dollar, 50 dollar şolar alýar. Ber üçünji ýeriň baýragyny oňa. Sen gel bäri ýykyn. Üçünji ýer. Işan aga, üçünji ýeriň baýragyny ber şuň. Üçünji ýeriň baýragyny ber, üçünji ýeriň baýragy 100 manat diýdik. Ine bular birinji ikinji ýer bolýar. Häzir bir mundyna baryp tanyşdyrýan. Ikisem ýerli pälwan kommunadan toýuň altynjy tapgyryna pilesos almak ugrunda güýç synanyşarlar. Batyr pälwan, Nurberdi pälwan. Haýsy ýyksa bir pilesos ýykylanyňam 200 manatmy? 200 manat baýragy bar. Ine dostum häzir gowşuryň etber ýaňky depder nirde? Berjek maňa depder bunu. He turaý, tur. Düş oňa, bar. Düş bar. Saat oldu. Saatdan bırak. Mutfağa da var işte. Bir telewizor gitdi. Ine şular bar-a, 50 kilada aşakda galan pälwanlar. Bir pilesos alma ugrunda güýç synanyşanlar Allamyrat pälwan görüşdi. Agramlary 60-70 kilo agramda. Telewizorda finalda oturan pälwanlar gel. 60-70 kilo aralygynda finala galan pälwanlar, telewizorda oturan pälwanlar. Arslan pälwan bilen Atabaýew galyp dörek. Gel Arslan pälwan bilen Atabaýew. 200 manat baýraklary bar diýdik. Degmesene neme degme öyle goýýar aýagyna çykdy. Atabaýew gel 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 Atabaýew gel. Bolýa degme oturma. He? Atabaýew ýerli pälwan. Arslan pälwan Görogludan. Ýene Toýuň 4 sagat bar. dördünji tapgyrynyň telewizoryny almaga güýç synanyşýarlar. Ýykanyňa bir telewizor baýragy bar, ýykylanyňam 200 manat baýragy bar. Telefon. Ha, pilesotdan ýykylana bir telefon eken baýragy. Telewizordan ýykylanyňky 200 manat eken. Hany boldy. Ýazyş. Bulaň aňyrky Berke ýerli pälwan Atabaýew, garşydaş Görogludan Arslan pälwan. Tagta Görogly. Yzy bilenem 70 kilo bilen 80 kilo ortalygynda gaz plita almak üçin finala çykan pälwanlar. Şola gelmeli orta. 70 kilo bilen 80 kilo ortalygynda gaz plita almak üçin. Al tutsun ne? Yok tutsun ne? Oladam almaly hany. Owa ýazyş arka kakyny. O boksa var benim. Bak ola çakan tutuş okatyp durar. Myrat aganyň ýanyndakylar telefon almak üçin güýç synanyşýarlar. Nemede-de iki sany Görogludan Gahryman pälwan bilen Hanly pälwan galypdy. Pilesosda taýyn bolup oturmaly, guşak daňlyşmaly. Bular telewizor, aňyrkylar pilesos Myrat aga. Bir makyny gutladaly. Neme aňyrky telefon baýragyny berer ýaş oglum. Ine 50 kilodan aşakdaky pälwanlaryň arasynda özüniň pälwanlygyny subut etdi. Nurberdimi? Nurberdi. Nurberdi pälwan, pälwan bir gutlag oglanlar. Nesip etsin baýram, bir towukda goýber. Öňler gutly bolsun diýe, Atabaýew gel bäri. Bir mun. Ine, ýerli pälwan Atabaýew. Şu pälwan bara. Hemme göreşinde her toýda synlaýan şul oglan. Gaty mert, arassa owadan göreşýän oglan. Etraplaryňam hemmesine-de barýar, özüne ýüzi gözlär, mydama sylaşygam edil şonuň ýalydyr. Pespälligem. Inim baýragyň bara dowamly bolsun, nesip etsin baýram. Bir gutlaň şul oglany. Toýlaryň bolsun Allahdan, ýaşlar bagtly bolsun, gapyňa gelmän toý dikme. Nesip etsin baýram. Mynasyp oglan, nesip etsin. Gel Gahryman pälwan bilen neme? Ine, adamlar diňläň. Görogludan Gahryman pälwan bilen Görogludan Hanly pälwan ikisi gaz plitamy? Ýa kir maşyndamy? Gaz plitada finalda otyrlar pälwanlar. Gah meme suwuk neme pälwan diýýär, ýaňy egnim düşdi, egnim agyrdy diýýär, Gahryman pälwana beräý diýýär baýragy diýýär. Ine, ikisem goragdan ýagdaýym ýok diýýär, Gahryman pälwana beräý diýýär. Şuň 200 manatdymy baýragy? 200 manadyny ber. Gahryman pälwan, nesip etsin saňa baýrak. Gahryman pälwanyny hemmämiz tanýas. Şu oglanyň görüşlerini hemmämiz görýäs. Şu oglan bar, baýraga mynasyp oglan, hakyky pälwan oglan. Hawa. Şu oglana bir gutlag nesip etsin baýragy. Nesip etsin Gahryman pälwan. Indi. Ýaňky kir maşyn atdamy şundan ýokarda? Kir maşyn. Şeýlemi? Şonda finalda oturan pälwanlar gelsin. Akym pälwan bilen Maryly Kerwenmi? Ine, ýok, Maryly bolmaly. Ine Gahryman pälwan baýragy nesip etsin. Hany bir ýarym oglan alyp gidişmäge geliň. Ine şu görýän pälwanlaryňyz. Ýerli pälwan, Akym pälwan, Mardan Kerwen pälwan. Haýsy ýyksa bir kirmaş neme? Gaz plita dämi? Kirmaşyn, kirmaşyn. Kirmaşyn. Kirmaşyn baýraklary bar. Finala baryp ýykylanam 200 manat mümkin. Ha 400 manat eken baýragy. 400 manat baýraklary bar eken. Mary Daşoguz ýerli pälwan diýip. Al göreşi näçe ýuwaş bolyp ünsli seretseňiz şonça gyzykly bolýar. Şu pälwanlaň her bir eden emelini görýäňiz ýuwaş bolsaňyz. Her bir eden emelini. Indi siz Myrat aga Allamyrat haýsyňyz şu düýde dem bolsaňyz biriň al. Myrat aga sen şu düýde dem. Allamyratmy? Allamyrat şu düýde çörli. Biz üçimizem çykyp oturan hemme görer ýaly. Hawa, kameranyň hersi bir ýerden alsyn. Kir maşynyna çykyp dur. Akym öýlenenmiň? Akym öýlenen akmy? Onda saňa gerek eken şu kiriň özüň ýuwýansyň sen pakyr. Kerwen sen nä? Öýleneňokmy? Ikiňize de gerek onda. Bula hakyky şony edip ýören. Al şu ara ikiňize de gerek eken, suw ýaly gerek eken olar. Tarap ýanyna içip ýatylar. Allamyrat gowy ýazmyşdyr. Sora. Al göreşi başlady. Al adamlar häzir finallary göreşdirip duruz. Bir işan agalar haýyş etdi bir gitjek işleri bar dertlisi bar. Şondan soň dagaşmaly däldir. Meýlis bagşyň goýan 2000 manadyna. Ýene 100 dollara, 4 sanam 50 dollar bardyr, hemmesem göreşdirilendir. Entek toý pälwana-da 100 dollar baýrak goýup göreşdirilendir. Bir sanam çally bar, entek okuwçylaryň 1000 manady bar. Şoň üçin entek göreşi dagytma. Sapar agany ýagty ýadygärligine 1000 Aldy, aldy, aldy. Ahym aldy Bolýa, adamlar diňläň. Ýa gördüm oglanlar diňläň. Şu pälwan bar-a, elini sypdyryp taşlady. Ýok, dawaň zenjeren bolsa döner diýmäni soraý. Ha, bak, Kerwen pälwan. Ha, ýok, muň 300, neme 400 manadyna kim? Ýok, gaýta gerek däl-le, oglanlar, nämä gerek gaýta, dawa ýog-a. Ýok, Zakara gerek diýseň göreşdirip berýär, bir minut dur. Zakar göreşinde goýberer. Diňläň. Ýok maňa kamera görmek gerek däldi, men edil şo ýerde oturyp diňe şunuň göreşini synladym. Kerwen pälwan elini sypdyryp taşlady. Ýöne şeýle meýlede däl. Men şo pälwanyň eli guşakda bolanam bolsa bar-a, emel şo ýanynda diýip, şulara çar berjek. Kamera gelip oturma Kerwen. Bolýa gel gel inim, gel görkez. Ýok men Kameran görkez. Kamera üstün bir zady. He? Bu tarafta kamera yok diyelim. Bu taraf. Ay görkez, görkez gaýt. Evet, ol var. Sen var. Ol kölegesi gelip dur bu guşakdan elini goýberen aga. Tamam bu sokdan elini goýup. Degdi, degdi yok. Mahalle hiç bir davaya ortam boşaltmayın. Boşat, boşat. Ýok, araçaga däl. Mena, me. Ey, şu ortany boşatjak, birini boşatjak dälmi sen? Maňa gerek. Maňa gerek. Ýok, görüşdirjek däl. Akym tamam boldy bolansoň. Ýok, maňa gerek. Maňa gerek meniň. Burawlaryň eli birinji degipdir. Geldi. Ortany boşadaýyn. Ya, maňa gerek aga. Maňa var ya dinle. Ber baýragyny. Baýragyny berjek men diýen. Ya, oğlanlar dinle. Öyle bir mutlu yani. Kutladayın, lad edeyim berjek. Ber baýragyny. Allah oğlanlar dinle. Batar da näme Toýun. İkinci tapgyr görüşü, üçünji tapgyry. Kırmaşin, Yerli Pälwan, Akym Pälwan boldy. Bir gutlan şu oglan, ne diýip Akym bir towukda. Haja, toýlar oň bolsun. Ýaşy bagat bolsun. Namysy toý, hakykat toý diýip gelen Allah'a. Oglanlar dinle. Oglanlar mara 600 kilometre, 1000 kilometre geçdi. Ýöne men Pälwanyň hakyny iýmek derewine niýetim ýok. Şol oglanyň elini guşakda bolanam bolsa berjek men. Elini sypdyryp urdy, men şoňa arasy vurdum. Günäden bolsa boýun aldy diýen. Akym bilen ýanka 1000 manat bakarlar, gel. Ey, orta yaman kovalda, ne yaptın lan Ortağını boşalt, buraya mı olurlar? Ey, tamam, doğru olurlar. Ortağını alalım, hayır dedi. Yok basap gidebilir. Ortağını araldık, oluyor mu? Oluyor, gerekmez, hayır. He, Hacı ağa, dinle. Boldy. Finalleri görüştirelim, boldy, neme? Hiç kime görüş yok, boldy. Final çağırıyor. Oo, bir neme da. Dinle öne. Karadilli'nin finalisi. Şu finaldan soň soň täzeden finallar başlayanlar. Şondan soň var şu görüş iki tane 100 dolar, bir tane 2000 manat, dört tane 50 dolar, bir tane canlı. Yine yaşının hormatına koyulan yine bir 5 milyon var. 50 dollarly bar. Ay nişandan soň görüşü kutlaman, oğullarlar arkayın işi var öre vermeli. Çağırır da haýyş ediyor, iyi baklar ayırıp bolmaz mı kadın görüş görüp oturup diýip. Ara insan ağada fereden kahar verip derlek gitti o palakkan kurşundan derdi. Ana haýyş dinlen. Bu finala varan ne näme diýdi yani? Arslan Pälwan geldi orta, Selim Pälwan bar mı? Gel verdin. Şol arasa. Şimdi mi? Yunus Pälwan elini uçakta koyuyor, belini taşladı. Çok çar däl. Şu pälwan yıkıldı. Senin görüşün, şimdi mi? Gel şu uçakta elini uçakta vurdun. Sen gel uçakta vurdun. Kim gidene hani şol adamı arasa. Sen elini uçakta koyuyor, belini taşladı. Onu dava etmeyin. Danış. Oo. Şu hareketli var ya. Bir yerden ayırsanız ana o yerde yakınır. Yani priyomu yıkılıyor, onu arka tarafa yatırmadan. el goýjak. Bir minut guşak gaňryşsyn şu pälwanlar orta ara çykaryp göreşdirýär. Guşak gaňryşsyn. Kamera şöyle dört taraftan alsanız da haýyş. Dört taraftan al. O yandan al topu. Biri bir araya, biri bir araya. Biri bir araya. O kadar kuş var. Ýaňky şularyň arasyna bar-a, ýaňky finalam diýlen-le. Ýylkyneden aňyrda telewizor. Öwezgeldi pälwan bilen kim galdy? Olam Arslan sen-ä, hä? Bu tarapyna Arslan pälwan göreşmeýär oň bilen. Dogrumy Arslan? Hawa, ýöne muň bar-a, muň baýragy bardyr, o baýragy soň özüňe berýär. Öwezgeldi pälwan, orta galyp baýragy ber Öwezgeldi pälwan. Telewizor dälmi şu wagtky? Hawa. Şoň bar-a, diňle. Muň gapdaly nämedi? Getir, ine. Berjek, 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 ýöne muň baýragy. Arslan pälwan, sen şu baýragy maňlaýyňa beril, ýagty ene Öwezgeldi bilen görüşip. Duýgudyr. Öwezgeldi pälwan, sen bir towuklap berip git. Ýüz kilody, 110 kilodan agyr pälwany, Öwezgeldi pälwan, baýram nesip etsin, bir toý gutlap ber. Toýlar gutly bolsun agam. Mydama atlar toý dikýär. Öwezgeldi pälwan, nesip etsin, bir gutlaň şu oglany. Munuň näme? Allah tagala şuňa şunday agram beripdir-da. 110 kilo zat bolanda Öwezgeldi üstüň uruş bolmagy mümkinmi seň, ha? Bir aýtsaň ýöne Myratjanda da bar muny ýaly agram, ýöne hemme zadam gerek da. Hany şu ýerde kim Rejep aga durýarmy, Myrat aga durýarmy, Allamyrat durýarmy, haýsyň dursaň biriň dursa, Allamyrat sen durýan bolsaň ýa Myrat aga haýsyň dursa ho aňyr alyp gitse galanlaram aýrylyp oturaly. Myrat aga, e Myrat aga, Myrat aga, Myrat aga göreşdirýäň-a, göreşdirýäň-a. Al häzir bara pälwanlaryň dykgatyna. Häzir şuňa bara ol ýüz dollara alýas mysal üçin. Şunda haýsy holodilnik alsa şol oglan alnana. Ondan ýykylan alynýar. Onsoň ýene bir zat bar. Şuňa bara eger alajy bolsa Şuňa çykan oglanlar bilen göreşiljek oglan çyksyn. O bir bagtyny synaýyn diýeniňe bagtyňy synaýaň ýaňkyda geç gitdi bu ýerde indi bar-a bagtyny bilemok-da şoň üçin göreşiljek pälwan çykybersin diýen-ä sekiz çyksyn dokuz çyksyn on çyksyn biderek häzir o wadedeniň haýry ýok. O eýleki tapgyrlarda-da şo o 50 dollarlarda-da. Ortarak gör Murat, ortarak, ortarak. Ho, ortarak. Hemme görme. Baraya baraya ortaya çıkar. Bäri gel. Orta, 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 orta. Orta gel, orta. Dağdan çıkma. Şu yer oluyor ha, hemme deňlik. Dört kameranın dört tarafından. Gel dört kamera. Oldu gitmiş. Dört tarafından al. Bolýar işte ya. Dört taraf. Oldu mu? Oldu mu? Gara köýnekdäki Mary welaýatyndan Selim pälwan, garşydaşy Balkandan Arslan pälwan. Haýsy ýyksa bir holodilnik baýragy bar, ýykylanyňam 200, 400 manatmy, 200 manatmy? 400 manat baýragy bar. Al indi şu pälwanlar ýyklyşandan soň baýragyny gowşurýas. Ortadan gapdalam bolmanjyk oturyň. Indiki göreş bar-a. Adyny tutup çagyran pälwanlam gelsin orta, şeýle bir owadan göreş bolýar. Bolar ödel ýagdaý nesip bolsa. Göreşibiljek pälwanlary çagyryp göreşdirýäs häzir. Birinji bilenem Meýlis bagşyň goýan pulunamy? On million baýragy bar, şoňa göreşdirýäs. Tüweleme Arslan. Tüweleme Selim pälwan. Dogrymy Myrat aga? Al indi bara bir munt gol goşman oturyň haýyş sizden baýraklaryny gowşuraly. Arslan pälwanyň 400 manat baýragyny beriň. Selim pälwan bir munt gel bäri. Boldy soň äkidip gutlaberýäňiz arkaýyn bir munt gel bäri neme. Ine şu gün Mary welaýatyndan gelen Selim pälwan özüniň pälwanlygyny subut etdi. Şu pälwany bir gutlalyň, ýaş, gujurly pälwan şulam. Selim pälwan toý gutlap git. Hajy aga toýlar gutly bolsun agam. Mydama şu gapa gelemde toý diýip ýör agam. Dile ýetmän ogul toýuny, gyz toýuny oturyp çagalaň agtyklaň ona. Nesip etsin Selim pälwan ana baýragyň isleýşiňçe alybilýäň. Hany indi bar-a oglanlar. Diňläň, şu adyny tutan dört sany myhmanym gelmeli. Azim täjik sen gel orta. Azat täjik. Murýoş. Gel. Murýoş, osaň ýaňky. Ýok, Ybraýym Port gel. Barly, ýaňky bärki barly oglan. Kerwen. Ýok, ýaňky ezber neme dagam bar. Bolýa gel, Murýoş gel. Kerwen, kerwen. Kerwen. Barly kerwen. Kerwen! Ýok, şol agramdakylar alaly, ýaňky neme gel senem. Ol ak ýaklar gel. O eýleki neme gelen? Ýene biri bar-da, tejellimi ýene, gel. Hawa, gel. Gel. Aý, häzir şuň içinde alýas şolar, akymda aýnam alýas, arman çözülýär. Hawa. Ýaňky art kerwenmi kim görüşen bolsa gelsin ol. Murýoş senem gel, Murýoşmy? Seň ýanyňda ýene bir oglan bar-da. Görüşmeýärmi? Gel özüň geläými? Murýoş görüşýärmi? Ýa bu ýandan geldimi? Göni aljak, ýok, pälwan indiki gelýär. Bular bilen pälwan arman gelýärmi? Şatlyk görüşüň Ýok, olar indi kalýet. Şatlyk ne Onuň de? görüşmesi şu dört tane mihman bolýar bize. Şatlyk Akın görüşüň pälwan gel, ýerli pälwan. Durma, durma. Akın pälwan gel. Gahryman pälwan gel. Durma, dur häzir, ara, diňle. Elil pälwan gel. Makas alýar, adimlaryň hataryny alýar, agram agyr. Bir munt dur. Alýar, makasam alýar, nemänem alýar. Ya Azim'in nikah alýar häzir. Bir munt mekan alýar häzir, ýene bar, 50 dollarly bar. Näme gyssanýaňyz häzir mysal üçin? Makasy nikah alýar, alýar, hemmesinem alýar. Ne hökman şuňa görüşmeli diýen zat ýokdur ýa, bar ýa. Bäş ably. Alýar häzir, 50 dollar bar, 4 sany. 100 dollar bar, 2 sany. Mihman. Bäş mihman boldy. O şeyda. Näme diýdiň? Şeyda şeyda. Ol şeyda ýene bar-da baýrak bar. Ağacan gel. Kerwen. Gel. Nide kerwen? Ya kervan indiki gelmeýin. Ağacan gel. Boldy ne? Ine şu adamlar diňe 8 sany pälwan. Meylis bagşyň oýun 2000 manat baýragyna geldi. Ara görüşlerini ortadan berýär. Sekiz sany guşak orta taşladyňyz-da, ortada guşaklar bolmaly. Al indi ýaşululardanam ulakan haýyş. Gapdaldakylardanam ulakan haýyş. Şu binalary bir gyssamaň, haýyş sizden. Hawa. Bir gowy diýip toý göreliň indi. Sekiz sany guşak orta taşlaň ýa näçe dokuz, on sany guşak görüpdim-ow. Näme edýäňiz bu guşaklary men haýran alyň myhmanlar guşak. Beriň, ber. Şu alyp giden guşaklaryň bary bir ýere bolýar diňe bolany başga bolýan ýeri ýok. Bir ýere dyk etmäge bolýar, birem byk etmäge bolýar. Bolany. Äkideňizden soňra başga hiç zada ýaramaýar. Şondan soňam guşak ogurlasaňyz bilemok. Täze ýyrtdyraýyl-da mata bolýar. Ýa bolýar-a indi. Beräýiň o guşaklary orta. Beriň. Äý ýaňy bilen sekiz guşak bar. Sekiz guş, dokuz guşak bar. Her krugda biri azalyp dur edi. Agajan, Azat täjik bilen göreş, elleşde geçiber. Getir kuşağı. Eziz şu ýaşyl köýnek bilen göreşdiňmi? Kuşağı çalşaýyn ýa. Akym sen bir ýoş bilen göreşdiňmi? Ak, senem göreşdiň. Sen bilen bilen göreş, bir ýoş bilen akym göreş. Ine. Şu pälwanlaryň ara baýragyny taýynlaň. Men pälwanlary mikrofonda tanyşdyrýan. Boldy ara baýragyny sen beriber. Şoň garşydaşy kimdi? Bu guşagy oňa ber, ortada guşak balaý, berýäleý oglanlar ýöne ýalňyşlyk bilen saklap otyr. Beriň oglanlar beriň. Hany guşak beräýiň oglanlar ber. Selim pälwan guşak diýip hälden gygyrýan beräý pälwan şo guşagy. Gaýrat et getir. Onam al bäri. Men hälden aýdyp durun-a yzda guşakla diýip getir. Al onam. Me uşak, me. Me agaja. Getir senem. Berýän, berýän, bir ýoş ony berýän, me. Al, getir bäri. Al pälwan, al ine uşak. Eý, hany ýuwaşrak bolup bolýarmy? Şu çagalar bar ine şar tesilip dur, eý. Bir şar alyň, bar ýa oturyň. Bu-da näme görüp duranynam bilenok-laý, saňa aýdýan. Otur. Bu uşak nä, bu näme? Bir original suwdan içeli. Boldumy? Başlady. Altı. Nirä etdiňiz? Oturyp gelen wagtyňyz zat edenmi? Biraz bataraýyny alaýyn. Eziz pälwan, ara göreşiň baýragy kimdedi? Kak sendemi? Açyk ýöräp beräýmeseň Eziz töwerek daşyny kän görmeýär, iki metrden aňryny. Hoja baýragam bermediňiz muňa ýokalap otybaly. Şu Eziziň iki tarapam gaýnap duran Hoja Myrat aga. Ber şoňa Hoja baýragyny. Agajanmy? Azatmy? Agajanmy? Nesip etsin baýram. Ýa muňa bir tarapy hoja neme şyhlardan bilem. Bir tarapy ýöne. Ýöne şu Eziziň baýragyny ber şoň. Hoja baýrak ber şoňa. Ýak ýak biri original hoja. Aňyrsynam sanap berip bolýar. Ha duta bolanyň aňyrsynda otyr neme Titanigiň. Allamyrat iki tarapynam sanap beribilýän şoň. Akym bilen Mürýoşuňam göreşi başlady. Polny sataşdy bular. Ybraýym bilen Gahryman pälwan. Ikisem çeýleşip göreşen pälwan şular. Akym pälwan oňa daşrak, aýagy açygrak. Hany oglanlar emel-ä edip duňyz oňa söz ýok ýöne wagtyňyzam geçip barýa oglanlar haýyş sizi bara ýaman çalasyn owadan göreşýä diýip alyp durdy şuňa. Ýogsam häzir bar-a 2000 adam Myrat aga bilen Allamyrat ikimizem göreşip berýäs-de rezki halka tomaşa. Ha Myrat aga? Häzir bir ýarym el göreşip dur-da şular, häzir iki el ber diýip haýyş edip dur-la. Tijenmeseňiz. A bolýa onda köpçüligiň haýyşy boýunça bir munt wagt diýýär. Ybraýym pälwanyň baýragyny ber, kakam. Akym pälwanyň hem baýragyny. Ýuwaş, ýuwaş oglanlar bolýa. Nesip etsin. Her kim begenýär ýöne. Bir el çarpyk goýmaly-da, erkek eýle-beýle goýmaly. Berekella Akym, berekella. Nesip etsin baýrak. Myrat aga, bular ortada. Äý, bizden. Häzir ýene sekiz sany oglan çagyryp alýan orta, sekiz sany. Paýlanyberiň özüňiz bilýändiňiz-de. Şu göreşip duran pälwanlaryňyz ak köýnekli Ynanlydan Agajan pälwan, garşydaşy Portdan Ybraýym pälwan. Göreş! Ho! Göreş! Agajanmy? Agajan pälwan boldy. Ýüksek gidädir ýaňky ululardan alýas 100 dollara bar-a. Görüşdürin şony, görüşdür. Gel. He çaga tur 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 Cemil sizem tur tur ýaňy o ýegenini urup aglatyp goýberdiler tur ýeriňden ikimiz tur tur bar uç aňyr bar uç. Ýok, uje görüşip dur-a, baýragyny beriň oň. Garşydaşynyň adyny aýt. Kakamyrat pälwan bilen Nur pälwan bir kefal bilen 50 manat baýragyň bar. Sen, sen, saç guradýan senmi? Sen bärak düşen olar, bärak gel, bärak gel. Gel. Bayrak, bayrak bendedir. Ulan bayrakta. Tipak. Sen, sen. Guşak içmäň pälwanlar, guşak içmäň. Nurberdi bilen Arslanmy? Gel Nurberdi bilen Arslan. Allamyrat. Ýazlyşdyrsana, ýazlyşdyr. Ikisem ýerini aldym, göreşdir. Akym pälwan. Mahmutjan, Daşoguzdaky oglanlar gitjek diýe diýe, saňa garaşyp durlar diýe. Mahmutjan kim boldy? Indi özleri tapýar. Akym bilen Agajan galdy. Gel ikiňem, gel. Akym bilen Agajan, gel. Final. Hawa. Bolýa bularam final edip goýsagam bolýalaý degme. Akym bilen Agajan dynjyňy alyber 5 minut. Ýöne ortaň guşagyny ber. Al Nurberdi tijeniň al ortany boşadyň. Nur pälwan al baýragyny. Diňle. Ýa şulaň hatarynda göreşjek pälwanlar diýip gygyrdyma, gel ahyry. Arslan göreşýäňmi? Gel Arslan pälwan. 90 ýylan aralyk. Adem pälwan göreşýäňmi? Göreşjek däl, boldy. Göreşmejegiňe dawa ýok. Göreşjegiň al, bar ine nemäň ýanyna, bar. Myrat aga tarapa süýş. Gel. Süýş oňa. Süýş. Ýok, hop, ol ol ýeňil agramda. Bolýar. Hany. 1 2 3 4 5 6 sany oglan bolýar, normalny şey. Ýaşlara 100 dollar goýjak diýip, ýaňy aýtdylar, dogrumy? Hı? Iki bolup göreşse-de göreşýär şular 100 dollar. Aýdansoň bolan bolýar. Agram pes bolup göreşesi gelýän bolsa, birinji, ikinji tapgyra göreşen barybersin. Ýa bolýa Myrat aga, şulary göreşdir diýýär, göreşdir şulary. Armanly bolsaň inim ýene bir göreşip berebilýäň, üç gezek bolýar. Dudy bilen Nura 50 manat takal bar, guşaga çykmaly, Dudy bilen Nur. Sen diňle barça alyp gel şuňa naparnik. Şuňa naparnik al. Naparnik al şuňa. Namazyň üstüne koýardan baýragam bolýar. Al şuňa. Çak çak asyl egleme. 100 dollara çak. Ara baýrak kaka olydy kaka. Kakada ara baýrak berip goý, kaka gitdimi ýa? Barmy? Arslan bilen Nurberdi tijek guşak gerek. Aýyrsana tije. Arslan bilen Azeman ine Azat bar eken al şuny. Tijesene kakanyňkyny guşak gerek. Nur bilen ikisine 50 manat zakazlary bar. Allah berdi me. Allamyrat. Nur bilen şul ikisiniň zakazyny al. Aý Jeýhun wah diňle adam doljak bolup azar etmeseňiz näme biriň ogly näme nemesi bar. Bu iň kiçisi ýaş kiçisi şu. Ara baýragyny ber ka neme şuň ber koýduňmy şoňa haja. Al baýragyňy ara baýragyňy al. Galanynam çat biri birini. Ana boldy. Şol ikisiniň guşagyny boşadyp berseňiz-de. Şol ikisini tijäp bolmaýan guşak gerek, kakam. Neme artlan bilen neme, tijenseňiz-de o. Özüňiz-ä gapdalda oturtmaýaňyz, göreşäýin, göreşäýin diýip, çykybam ýöne ýaplanyşyp ýatyňyz. Uly uly guşaklar şolarda-da, tijäýiň-ow. E, biri-biriňe garaşyp durmasaňa, sen Bezirgen. Ber şuňa. Nurberdi Arslan, siz bara guşagy beriň, haýyş, Ünsalwala garaşyp dur. Tijen. Onda bir emel ediň eken göreşmediň. Tuwak hajy, göwnüni görmeli pälwanyň bolsa indi orta çykarma, bolýamy? Kimiň göwnüni görüp şoň aýdanyny etmeli bolsa orta çykarma. Düşündiňiz näme? Nätdiňiz bir pälwan üçin ýarym sagat saklanyp bolmaz-a how. Batarýa sendemi? Batarýa sendemi? Ay iki el görüş diýsem görüşjek däl iki el diýen. Arslan bilen Nurberdi kele geçir, geç kele. Tijel. Yapış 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 yapış. Ýapyş. Bir guşagy bir beriň, ahyryn soň gujaklaşyp ýatyň gyra çykyp. Lebaply pälwan. Durdymyrat Täze durmuş, Akmyrat Şamaky. Armanly. Çykyp oturyň gyradan guşak tapyp gelseňiz-ä has gowy. Ine, Rejep halypa, men 50 manat şulaň baýraklary ýaňkylaň. Sende dursun. Akmyrat bilen Durdymyradyňky. Gyrada guşak kän tapyp alyp gelseňiz has gowy. Dudy bilen neme-de guşak beräýse-de boşadyp basymrak. Polat pälwan bilen Azat pälwanyň göreşi başlady. Rejep aga, şu iki oglanyň arasy eller zamok göreşýärmi şular, şular. Göräli şular zamok göreşýärlermi ýa iki el göreşýärlermi? Iki el göreşýän bolsa arasyna dört barmak sygsyn ikisiniňem. Getir getir guşagy ber. Ýak ýak boldy. Bir kowulandan soň bolmaýan ekeni. Hälden özüňiz irgindirip durduňyz. Bilýäňizmi şony? Bir-ä ortadan pälwany kowýarlar, bazarda, birem bazardan bir zady kowýarlar, ony aýdyp oturman. Dudy ýykdymy? Baýragyny ber. Dudyň baýragyny ber. Dudy pälwan guşagy orta zyňsana. Gaýrat et. Azat çykdy Azat. Pälwan ana guşak başa alsaňyz-da pälwan ine. Maňlaýyňdan Rejep agadan guşak al. Arslan, Arslan guşak alyň Makaş, Makaş guşak alyň. Arslan pälwan guşak alyň. Azat pälwan boldy. Ine şu madädir bar-a, şu bir göreşiň açyk gyzygyny gaçyryp başladyňyz-da häzir, dogrusyny aýdanda. Ýaman gowy gidip barýan göreşiň. Ýa, bir ýanda Arslan bilen Makaş bar. Sen dämi? Arslan pälwan, baryň hany, bar Arslan pälwan. Nirde o Arslan? Makaş-a taýyn otyr. Çyk-a Arslan pälwan, çyk. Ine guşak kän, zat kän ine bärde. Canavar. Arslan pälwan. Pälwan pälwan. Baýragyny ber. Şu paketiň içinden bir zada gelýär diýip garaşyp otyryn. Indi hem prostoýda bar. Eýne guşaga gelýär, ýene kakmaga guşak getirýär ýene tüweleme. Kime gerek bolsa. Erkek oglanyň ulanýan zady däl o guşak, bilmeýän ýöne. Alyp gidiberýän ekenler muny. Allamyrat. Ýa ulanýan barmy muny şu ortadan başga ýerde-de? Bar-a birde ýarymy? Ha, onda bolýar. Gapdala diýer agza çykyp. Özi gitdi. Ak köýnekli. Arslan bilen Makaşyňam göreşi başlady-a, dogrumy? Başlady. Şul pälwanlaram bir ortadan aýyrsak, ozaň ýaňky ikisini aýryp, 50 dollarlary göreşdirýäs häzir. Al ortadan bar-a, guşak alyp çykmaň pälwanlar, özüňiňki dä bolsa. Neme, ýaňky pälwan, gara köýnekdäki. Guşak özüňkimi? Hä, onda weli özüňki-dä bolup günä gazanma ýöne. Berip orta näme etjeksiňiz-ä özüňiňki bolanda-da. Özüňem bir toýdan kakyp gaýdansyň-a. O, dikgi sen indi ýykyýaň-aý. Ýaňky bala garantgydan alyp gaýtdyňmy bilmeýän. Biriniň gawun atyndan alyp gaýtdyň gerek şony ha. Öyle garantga goýulýan bala tapyp berdiň bir ýerde. Başlady. Aňyrky tirkeş pälwan boldy. Nuryýeliň taşlady ýaňky ýaly. Gaýta bir barsana. Gaýtdym. Ýa indi öz eşiklerini geýip geldi-dä, namys etdi. Hawa Bakaş, hawa Arslan. Hawa. Aha. Aha. Istir çekan. Hani Arslan pälwan baýragyny Dikki pälwanyň iki gezek baýragyny berdiňizmi? Nesip etsin. He bular göreşdir Myrat aga, göreşdir indi ikisi galdymy? Bilen akym. Barana dört oglan bijäňizi çekiň bar soň dawa jenjel edip ýörmäň. Ortadaky uşaklar indi bara. Şu uşaklary bir alyp gitmäň-ow gaýrat ediň-ow haýyş sizden. Şapbat ýaly mata töwerek daş doldumy sen näme edip otyr. Bar otur. Öwez bilen Musa diýýär Öwez bilen Musa. Öwez bilen Musa. Şu kameraçylar näme kameraçy. Kameraçy işanlar aýdýar aňyrda al diýýär gaýrat et diýýär bar. Seň öňünde oturma diýýär. Dur syrk dikki bilen akymyň göreşi başlady. Ýüz manadan baýrak goýuldymy şulara zakaz etdi şu ýerden bir oglan. Baýaka Baýaka Tüwçiň goýan baýragyna akym mynasyp boldy. Ana Arslan al baýragyny göreş. Kim? Mekan Gök bilen Kuwata 100 manat ýene Baýaka Tüwçi goýýar. Mekan bilen Mekan Gök bolmalyda, şeýlemi? Kuwat ikisine. Eý bu ortany nätdiňiz-eý muny-ow? Bu orta kaşa boldumy? Gaýrat ediň azyrak çykaryň. Täkiş pälwan bilen pälwanyň göreşi başlady. Täkiş öz emeliňi bir gör. Waý, eý diýen emel dur. Pälwan. Eý, bi Al oglanlar, edil şu ortadakyla göreşip bolsun oňa hiç kim çykarmaň indi. Näçe sany final bar? Gaýrat ediň. Berewer, berewer. 100 dollar da. 100 dollar. 100 dollar. Onda akym bar onda. Pälwana çykdy. Aý gitdi şoňa. Akym bilen beýleki bar, ýylal bar. Agajan. Kim ýykdy? Mekan, mekan. Mekanmy? Nesip etsin Mekan baýram. Başlat goýber şularam, neme Kuwatjan başlat. Al indi orta hiç kim çagyrman duruň bir ýaňky 50 dollarlar bar olary almaly. Bolýar bir. Açary ýokdy. Haýsy ýykda pina neme pälwan bilen 100 dollara finala göreşýär şolar. Arslan pälwan boldy. Bere ýykdy baýrak. He ýykdy baýrak. Arslana baýrak beriň Arslan ana ýanyňda ekeni. Al Nury bilen neme tijeniň. Indi bara diňle. Akym pälwan bilen Agajanyň finalda şo gelsin Arslan dynjyňy aljakmy bir gün? Bolýa sen dynjyňy alaý. 10 million baýraga ýykan 10 million, ýykylanam 200 manat şeýlemi? Hawa hawa. Boldy. Şu pälwanlaram indi tijenip ortany boşatmaň. Ozal zakar alman duruň bir mun. On millionyň finaly orta gelýär. Agajan pälwan bilen Akym pälwan. Geliň orta. Guşaklaryňyzam alyp geliň. Dawa jenjel hiç zat gerek däl. Bir el oýunda daňyň. Göreş gutarandan soň torsak dawa etsin biri-biri bilen. Siz dawa etmäň, göreşiň. Meň duran ýerim çaňady, onuň duran ýeri çaňamady. Ýa başga uşak alaýyn ony. Ine bärde bar akym. Ine uşak. Al ýaňky ne 8 oglan şulary saýlap alypdyk. 8 sany oglany. Nur pälwan. Al indi bara zakal alma oglanlar. Bir adamlar aýdýar, neme diýýär? Täze kino goý diýýär. Ne diýdiňmi? Köneden diýýär, täzele kinony diýýär. Bolýa hanamlar diňle. 50 dollar alýarsan ha. Ýa entek olarda kiçilerde, kiçileri alady. Hawa. Pälwan. Kuwat pälwan. Mekan oglum şulaň hatar dälmi? Al mekan gör. Agyr oglan almaly bolýar muňa. Hawa. Al Nuram alaly, Mekanam alaly. Dikki göreşde dikkem gel. Ozaň ýaňky ol oglan bar-a, ýaňky Nygmat, neme, kim şol oglan? Ýo, Alyýa myhmanlar bölek çagyrýar, Alla. Entek aý ýerinden alaly. Bolýa, Dudy diýip aýtdym, ýöne sen özüňi bilde orta çykyp otur. At tutulanlar, ýerli pälwanlar alaly bir mun. Atabaý, senem geç. Ýa Güýçmyrat, häzir sizi agyr alýan bir diş agyra. Nur geç senem şoňa. Aňyrky ak şepgede gelýän bar-a, senem bir diş agyr alýan. Hydyr geç. Orta çykanda otursaňyz başak, şu final bar-a, finaly göreli. Pälwanlar oturmaşar. Orta çyk. Hany çukury alýas şulara. Ýa entek bar oglanlar adyňyz tutulmasa ýüwürmäň-ow. Adyňyz tutulmasa. Bolýa bar ýerli myhman ýerli geç lan bolýa geç. Geç bolýa geç. Dim islegenler. Göreşiň pälwanlar, göreşiň. Böljek olar olar. Şular final gutardyn. Göze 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 oturuň hemme. Serediň adamlar görüň. Şulary bir az üntliräk göreliň, soňundan bir dawa jenjel bolmaz ýaly. Boldy, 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 boldy. Bir minut, bir minut baýragyny gowşuraly. Soň häzir gutlaýaňyz oglanlar, açyk gyrada duruň. Bir baýraklaryny gutlaýaň, 200 manat baýragyny ber. Nesip etsin. Ine, Akym pälwan. Soňundan Meýlis bagşyň goýan 2000 manadyna özüniň pälwanlygyny ikinji sapar subut etdi. Şu pälwany bara gyrada duran ýeriňizde bir gutlap goýberiň. Nesip etsin baýram. Bir toý ýene bir Tuwak hajyň toýuny gutlap berip git. Aja, toýlaryň bolsun. Ýaşla bagtly bolsun. Mydama şu öýe toý diýip gelelim. Sag bol. Nesip etsin baýram. Indi neme ortany bozmaz ýaly ana gyrada gutlaşaly. Neme diňle. Akym pälwan, Agajan pälwan arman soraýar. Bir gezek göreşdiler. Ýa iki ýyl göreşdiň-ä. Gel. Ýok, şu ara geçip bir minut. Göreşdiler, bolýa bolýa. Sen oglanlar arman sorasa göreşip bergin. Boldy aga bolýa. Dädeň göreşme diýen bolsa göreşme. Boldy bar. Al indi diňläň oglanlar. Şuňa bara men ýaňy özüm sekiz sany oglan aljak diýdim, dogrumy? 50 dollara-da. Gel myhman, gel senem. Gel. Gel senem, geläli, gel, boldy. Gel senem klasdaş. Dädiş pälwan ýaňy görüşdirdim-ä, dogry. He? Haw. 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 Diňle, şul oturanlaryň içinde Dädişiň agramynda göreşeniň barmy? Kim? Senmi? Sen göreşdiň Dädişiň agramynda. Çykanda bak. Başga şoň agramynda göreşeniň barmy? Ýok dälmi? Ýok, men näme diýen-ä, olam göreşýär, bulam göreşýär diýýärler. Balkan, Balkan. Ýok, olar uly agramda göreşdi. Bar, şoň agramynda başga barmy göreşeniň? Ýok dälmi? Boldy. Şeýle ýaş oglan bilen şolaryň arasynda göreşdiräýjekdim men ony. Bolýa degmäni. Diňle. Gel dädiş bäri guşak alyp gel. Gel dä. Allaşsyn allaşsyn. Ana siz Kuwat dagy ýanyna süýşüň hany. Bir, iki, üç, dört, bäş, alty, ýedi, sekiz oglan-a. Şu sekiz oglan bölek. Düşündiňizmi? Bir, iki, üç, dört, he? Bir, iki, üç, dört, bäş, alty, ýedi, sekiz, dokuz, on oglanam bölek görüşýär. Ikisi gruppaňam baýragy deň. Düşündiňizmi? Aňyrky Lebapdan bolmaly, ýaşyl köýnekdäki, garşydaşy Merdan Kaçogyň ogly. Dädiş pälwan. Ýok, siz bary Bir dädişiň baýragy. Haý, ýükdi. Ora şol armaly olmaly. Bir plasod eken şulaň baýragy. Şu maňlaýdakylaň. Siziňkem bir plasod eken. Men häzir bara, Myrat aga, siz beýanyny çatyň, men bulary çataýyn, bolýamy? Tak, myhman bolsaň, üç, iki myhman. Mekan geç sen hem şoň. Alşy. Oturyber, ýok. Saňa bir gezek goýup görkezdim. Näme obýektiw bolup gidýär diýen. Onam, ha. Meni ben yeni birini alayım ettim mi? Görmedim. Şu motorlarda. Düýnden gün boldy. Ha, täze kamera şunu mu? Bütün Yok olur bölük grup. Bular bölek bular, bular. Bir an arkaýyn çatyber. Her ay her taparyňky bir pleto. Bölük. Çok bölük. Ya neme? Ay, Fuat neme? Ölmänle. Ýok, bulan agramlary başga, bulan agram başga. Owa. E, we Jeýhun sen gel. Nereye gitti? Tuttu. Ýene bir oglan şulaň agramynda, ýene bir oglan gel. Gel Akmyrat, kim Akmyrat? Mana şu YouTube'a gerek daha uğraklar. Şamaha Akmyrat. Şamaka Akmyrat diýip. Gel bolýar, gel, gel, gel. Atabaýew, şu ýaşuly bilen görüşüp bersene indi. Ýaňy görüşdün? görüşdük ha. Birden şuň bilen dogry özüň görüşjek dälmi? Ýaňky görüşmüşler. Sen ýaňky soňky iki goşulan. Allah bar almaýan näme etjek? Bilen, sen Ceyhun bilen görüş, ýaňky soňky gelen ikisi. Ceyhun bilen görüş. Klasdaş görüş. Atabaýew. Sen Dudu bilen görüş. İkisinin hem baýragyny baýa koýýar, iki plesa. İki plesa koýýar. Ara baýragyny ver. Indi şunda çatylanlar bar ha. Bu şoň baryň görüşüň, galany otura bäş. Ara baýragyny otur gitme. Baýaka tuwçy. Baýragy ber ber baýragyny ber, ara baýragyny ber. Bolduňyzmy ikiňem? Görüş. Hani? Oldun mu? Kaç var? Şunu hemen var ha diňle. Bardymy? Taýynmy? Görüş pälwan. E şuň var ha tapgyryňyzy ýatdan çykarmaň. Ýykanyň bilen hemen ýanyna gelip baýrak alyň. Han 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 görün görün tağın kılış Pälwan. Dädiş pälwan, Merdan pälwanyň ogly, Dädiş pälwan. Bamy? Gel orta. Ýaňky lebaply bilen, ýa baýragy özüňiz beräýiň. 50 manat bilen ýene bir baýragyňyz bar. Ine görýäňmi, ýaňky guşakla bamy ýa ortada? Arkaňyza kakylan pälwanlar taýyn bolsa, ýaman çakgan görüş bilen. Taýynmy? Görüş. Gök köýnekli. Ceyhun bilen neme? Başla ver ýaňky. Aşağı verdi. Bunda ýykanyň ortadan çykkan bolýan nädir? Aýdyp gelseňem bir minutyň bardyr. Görüş. Olar Attır attır baýraklar amma. Ceyhun Pälwan baýragyňy al geldi. Baýragyny ber. Ceyhun Pälwan baýragyny alýan. Bir yan tarapdan ýykanyň bir yan tarafa geçip oturuyor. O yandan ýykan aňyr ýüzde oturuyor. Murat ağa şu ýerini finala dire de görüşdirmän duray. Senem baýragyňy al myhman. Bir yandan baýragyňy al ne bir şey berden, neme myhman. Gel. Şoň baýragyny ber. Han dikki neme tejeniň. Klasdaş, hany klasdaş. Bu Destan. Destan baýragyny almaly diýär. Agajan baýragyny al. Neme baýragyny al, gel ber Destan. Baýragyny al. Sen Agajan baýragyny al bir ýandan, dost, dost. Baýragyny al. Destan senem. Diňle şu üstüne de baýrak ber. Neme? Destan. Destan. MMK'da da. Ya bäri gel. Oturmam yok, gel bäri. Gel yukarıda gel. Haytala. Stoykadan habardar bayrak çık. Bäri alalım çık bäri. Bunlar Destan, Ceyhun, Kalkış, Hulay. Kiminki? Agajan gel bäri gel ýykyp otyrlaňmy sen gelmi? Agajan. Şort dälmi siz 5 6 oglana dogrymy? Agajan haýsyna daňasyň gelse daňa iň kiçisi bulan. Kime daňasyň gelse? Klasdaşa daňasyň gelip dur dogrymy? Bana. Sen ýüzüňden alyp dur. Senem sesdan. Aldaydı. Merdan kaçıyor. Ya o yanlardan Ova tuttu av görsün bir gezek. Görsün ne bir gezek. Birini çataylar. Mekan, görüşem ihvanım. Sesdan senem Ceyhun bilen görüş. Senem şulan hay hip de şoň bilen görüş, bolýarmy? Gel. Kime yapıyor? Nemsin? Ýegen Pöwrideň adyndan goýlan baýrak şu ýanky Lebaply bilen dätşemi? Mene baýrak. Ýegen Kuat tuttu, kuat tuttu. Kuwatyn baýragyny berdiňiz-ä, Kuwat geç ýany. Agajan bilen görüşmeli. Agajan, bak Kuwat pälwan bilen görüşmeli. Kuwat pälwan baýragyny aldyňmy? Al gaytay. Oldu mu kimem? Eh, al görüş. Ya boldy, ýene oýnamak başlady. Huzur etsin baýragyny bersin. Şu paketin başına yazılan bayraklarını koy. Başladınız başladınız. Ne de olanı? Oldu da Bunu yakınlık. Arada bunu boltumu köp katıp boltum ya. İçine rahatlar kaçıp bunu yakınlık başlattı mı? Olursa bir yarman oldu mu? Razı olacak ama. Maaşını yarak katıyor. Ýegeni Mehmet, Gurban Mehmet ogly Mehmetiň adyndan. Şu baýrak. Suhan bilen ýanky Lebaplymy? Telefondandır o. Menki de girdi tayyip. Ne tayyip? Şatlykmy? Ber baýragyny. Yüklerini yüklerini onu dalıp ettim. Şatlyk dämi? Mekan tur ýykyldyň. Şol yükler gördüm bari. Baýragyny ber şuň baýragyny, şatlygyň baýragyny ber, ara baýragy. Şuny ýanky kimi ýene? Klasdaş. Gowy klasdaş. Al indi bara. O ýanyna Agajan bilen Kuwat, bir ýanyna Şatlyk çykyp otyr. Klasdaşyň ady Suhanmyşy? Suhan pälwan bilen Lebaplyň ady kimdi? Kudretçin. Agajan pälwan bilen Kuwat pälwanyň görüşi başlady. Ara bayrak alyp ber ortadan ya o evden ber. Bara Soň paketdäkilerden beri ver bolmasa inşallah öňünde. Ana çetde dur. Anana bayrak. Ho, neme, Murada. Finalmy? Ya final bolsa sakla demini alsyn aç. Geç köle Türk neme dudy. Geç. Şuň ikisiniň finalyny deň goýberer Murada. Şuň ikisiniň finalyny. Al klasdaş tamam amma. Klasdaş şu gün günüň dowamynda bir masgara etjegiňi bilýärdim sen. Hany ortaň guşaklaryňyzyň ýeňin orta. Geçir ikisine mikel geçir. Geç sizem bärki Jeýhun agam geç. Geç kele. Şunda häzir şatlyk ýykyp otyr-a diňe, dogrumy ýa ýene biri barmy? Diňe şatlyk ýykyp otyr dämi? Hany baýraklaň adyny daş bu ýerde okap berýän soň kime berjegiňizi aýdyber. Arslan pälwan bilen Pälwan Gara. Orta gel siz 100 dollaryň finalynda dogrumy? Gel. Arslan Gara bilen Pälwan Gara o. Arslan açdy. Aý ikisem Arslan Gara bolýar şonda. Biri Arslan, biri Gara bolup gidiberýär. Aý bolýar-aý diňle. Çat taýsyny çatasyň gelýän bolsa şoňa. Al alta gitti Zafar. Göreşiň arkaňa kakylan bolsa Jeýhun bilen neme. Kuwat, kuwat çykdy. Jeýhun bilen Kuwat çykdymy şuma? Jeýhunyňam baýragyny ber. Jeýhunyňam baýragyny ber. Bolýa, bolýa. Bolýa. Muny ýüklejek bolsaň aýtym gerek, aýtdy. Onuň guşaklar. Aý, bu ortaň guşaklaryny Agajan görüşdiňmi sen? Agajan guşagyny aljakmy orta? Ho, aňyrda ýatyr ana, ortaň guşaklaryny beräýiň-ow. Ýok, bolýar, däldir ýöne ortaň bagy bar aňyrsy nemede bar ana. Soňky mana ortaň guşagy şo birindäki. Ine-de ortaň guşagy, oňkam ortaň guşagy. Aldyk aldyk. Däç pälwan bilen nem ýa kerwen göreşi edip aldyk ine. Azim pälwan göreşýäňmi Azim pälwan? Selim bilen zakaz edip durlar. He? Göreşip göräý gel. Azim. Azim pälwan göreşjek däl diýýär. Jigit Arzuw. Ýegen Arzuwyň adyndan Akdepeden Dädiş, Tejendenmi? Mardanam Kerwen pälwan. Hawa ine şular. Aýsy, bular ine 100 dollaryň finaly bi. Ha, kranam doly, kranyna gapdala geçirip. He. Kran sokan o ýana geçirip. Bolýa bolýa ine 100 manat Ýok, baýragy doldy. bar eken. Oň baýragyny ber. Şul oglanyň Gel gel dikki pälwan gel. Ana şoň bilen myhman myhman görüşip dur dikki bilen. Aý şol oglanyňam bar-a prosta häzir ortada meňa gije diýşime-de girýär şo. Hawa myhman ine şu Lebapdan. Hawa. Görüşi Dody bilen. Nurberdi bilen Kakajan diýýär. Razwalkaňam. Ine final. Al şuň 100 dollary nirde? Getir. Muňa 200 manadyny ber, 200 ýa 100 manadyny artdan. Ine şu gün toýda ýaňky 100 dollary kim goýdy munda? Tokajy özüň goýduňmy? Hä, dädiş goýan ekeni. Keçenden pälwan özüniň pälwanlygyny subut etdi. Pälwan nesip etsin Baýram. Bir gutlaň şu oglany. Hajy aga toýlar gutly bolsun aga şu wagta diňe toý diýip ýörün. Sag bol. Indi şu iki pälwanam göreşýär-ä. Şonda Oho. Ýok, häzir ýaňky pýezosyň biri finalda dur, biri entek final bolanok şoň. Şol üçüsi gelýär bäri. Üçüsi gelýär, diýjek bu. Rejep. Ýok. Neme, Şatlyk, Jeýhun, Kuwat. Bir iki üç diýjek goýber hene. Depder bar. Rejep. Hawa. Depder bar. Şu Nurberdiň gapdalynda kimdi? Kakajan diýdi. Gel. Ýok, muň gapdalyna biri pul goýup zakaz etdi. Kim diýdiň şony? Görüşjek däl diýýän-ä. Ýa Arslan bilen ikisine kowmaly bolýar. Ýöne prýamoý ikele gol girişseňiz bolýar. Gel Arslan ýaňam nemeli boldy şol. Ýaňy ýykgyşmadyňmy? Bolýar bir. Ýa görüşýärmi ýa? Dur berdi. Kim ýa Ha bolýar ýok. Ha kameralar her ýere bir ýerde çykyp oturarlar. Aşağı oturuň aşağı oturuň. Senden korkar. Ana dikdi görüşler gel. Görýäňiz pul zakaz edeniňki. Hawa hawa. Durmuň. Diňle. Şul oglana baýrak goýan adam palan bilen palany görüşdir diýip berip gelipdi. Kakajan görüşdirmese diýe kim diýdiň? Kerwen görüşsin diýe. Boldy. Ber kerwen. Gahryman kim? Bolýa diňle. Gahryman pälwan bilen şu lebaply oglana zakaz edýärler. Gapdaldan-a 50 manat. Ýa bir okuwçy göreş göreşjek däl diýýär ýaňky. Hiç hili zorluk ýok göreşjek däl diýse tema ýapylýar. Ha. Işan aga. Ha. Gel Gahryman pälwany 50 manadyny goýulda şuňa birini alar. Hiç atdyň bular at. Jeýhun! Jeýhun nirde? Gel-ä bijany çekin-ä birmi. Al indi şuňa bar-a 50 manat zakaz berdiler. Ýaňky muna okuwçy diýdi. Ybraýym görüşsin, Ybraýym gel sen Ybraýym. Üstüne baýrak goýýas. Ybraýym port. Ybraýym port gel. Gahrymana. Azim eden aga. Ýo, bolýa, Selimi göreşdirýäs. Ýöne şu Gahryman bilen ýaňy neme bir gezek göreş galdy. Gahryman pälwan bilen Ybraýym Port gel. Ýaňky ma işanyň goýan 50 manadyna, toý ýerdenem goý ýene. Hawa, me. Gahryman bilen Ybraýym Port nirde? Gel. 50 manat ýene dosam goýýa, 150 manat boldy baýraklary. Nol bolsa ol ikisi göreşsin. Neme? Recep ağa gel bir Murat ağa. Ine şu 150 manat Gahryman bilen Ybraýym Portuňky. Oldu mu be? Oldu mu be? Görüş. Şu Rejep agaň ýanyndaky duran iki pälwan, biri Ýylaldan Jeýhun pälwan, garşydaşam Kuwwat pälwan. Haýsy ýyksa, Tejen Şatlyk bilen bir pile sosa finala çykýandyr. Boldy, boldy. 50 manat baýrak bilen giýew Mätekäň goýan bet ştapylmy näli bi? O, tulky eken-aý bu ýaman üýtgeşik. Original gül ýüpek. Owa, şekere ezip goýsaň ýöne. Mardan Selim bilen Tejenden Pälwan bir million baýrak goýulýana bu dost goýýadyr kimiň goýýanynam aýdýan gel. Söhbet degen goýýan eken. Pälwan gitdimi ýa? Pälwan barmy? Selim Marly. Pälwan Tejenli. Gel orta. Ortadan guşagam alýaňyz. Kuwwat pälwan. Gahrymanmy? Gahryman pälwan, nesip etsin. Aňyrda näme bolup ýatyr aňyrda? Eý, Nurberdiň tuzduryň. Gowy Nurberdi, gel. Ýa, oň baýragy. Berdim, berdim. Al indi bar-a, diňle adam çykarman duruň, finallary göreşdireli bir mun. Ýaňky Selim bilen Pälwanyň baýragy 200 manatdy. Söhbet goýýar. Tejenli pälwan edil şu mada göreşip dur, ýöne ýene Tejenlini göreşdirip berýäs şoň baýragyna. Bajasy Gurbanyň adyna goýlan 200 manat baýraga bir tarapy Tejen bolsun. Gepiň tümlügi bir tarapy myhman bolsun diýýär-dä, şeýlemi? Ýa Tejenli bolsunmy? Bir munça finaldan aýraly. Selim, Mary Selim. Mary Selim gel. Ha şu ýerine oturyň ýa oglanlar, näme? Şularyň baýraklaryny Söhbet degen beripdi. Berdiňmi? Ha, indi beren bolsa. Kimi? Söhbet, Lebaply Söhbet hany? Mekan bilen mi? Mekan bilen. Ya şular aýran Aleyküm. Şu ikisini. Ýaňkyny nemede duranlaram gel. Plesosda duran ikiňem gel. Bir ýanakam gel, bir ýanakam gel. Biri Kuwat bolmaly, bir Tejelli bilen. Bir ýanda-da Dudy bilen bul oglan, dogrumy? Bulaň baýragyny söhbet gelen berip goýdy. Bilemok, berenokmy ýa? Ýa, bir söhbet gelsene, gel neme. Gel. Kuwat. Ya Mekan bilen söhbete baýrak goýuldy. Mekan Gök bilen söhbete. Ýöne Güýçmyrat sen göreşjekmi biri bilen? He? Göreşdireli häzir senem biri bilen. Tejen pälwan pälwan boldy. Al baýragyňy al aňryňdan. Ýok, boldy sen 200-iňi bilenmi? Ana şol Rejep halypaň ýanynda duran pälwanlar aňyrky ak futbolkadaky Dudy pälwan garşydaşy Nazargylyç Tagangylyç ikisem ikisem täze durmuşdan eken. Ay arka hak ora. Kaka. Mekan gök bilen neme-de görüşdi. Ay kaka. Ya şunu koyuyor ha. Ay, bulan arkadan kaka. Bravo. Arkadan kalkma. Selim bilen pälwan göreşiber. Arka kalk diye arka. Myhmanyň baýragyny ber. Arka kalk diye bar. Bravo. Allamyrat, Allamyrat, o ýerde Myrat aga dur, aňyrkylaň ýanyna bar sen. Şuň baýragyny ber. Güýçmyrat bilenem Dädiş Öre pälwanyň ogly guşak daňsyn. Mekan çyksana bar. Men saňa tuşanky diýdim saňa köpräk. Bolýar. Güýçmyrat bilen Dädişe, Dädiş. Akdepeden Dädiş bar. Ine görýäňmi ejekesi nähili baýrak goýýar. 200 manat baýrak goýýan ekeni. Ýykana 200 manat. Pälwan ne sen 200 manat. Ýykylana-da 50 manat diýýär. Özem aýdýar bar-a, iň owadan göreşen diýýär şu wideoda diýýär. Ýa bi kiçiräk bolýar. Sen ejeke şu baýragy sen iň owadan göreşýene goýduňmy? Bolan şo. Häzir şuňa bar-a, bijaý owadan göreşýän pälwan göreşdirýär. Bir aňyrdan dudy boldumy? Boldy. Bir munt bulary gutladaýyn häzir. Kimi? Şoň bilen Eziz aljak. Ezizi. Diňle. Ýaňky bara. Ine, toýuň ýaňky soň ýaşlaryň arasynda armanly bolanlar, uklap galanlar, ýatyp galanlar diýer-ä. Şolaryň arasynda beý diýse göwnüňize getirmäň. Dikki pälwan özüniň pälwanlygyny subut etdi. Bir gutlaň, Dudy pälwan. Aý, Dikki dahar gaýtsaň boldy-laý. Bir gutlap goýberiň şul oglany. Bir toýam gutla. Hajy aga toýlar gutly bolsun. Gelen gelniň gadamy ýaraşsyn, agzybirçiligini bersin. Şul öýe mydama toý dik geleli. Sag bol, sag bol. Ýaşkaň adyndanam 200 manat bar, a pälwan göreşdirýär. Goňşusy Daňatar Mirap 50 manat bir pälwan göreşdirip berdi, häzir göreşdirýär. Indi şu baýragy bar-a, Işan aga, sen şuny al, bir munt. Bu gapdaldan gelen, biline zakaz edilen pul häzir göreşdirjek, Işan aga aýt. Hawa. Bolýar. Hawa. Gahrymana göreşjek däl diýdi. Men soradym. Göreşýärmi gahrymana? Şony aýdýan. Ýa. Hä, bir munt haýyş. Çagyryp göreşdirýän. Azajyk orta gelmän duruň al, ýekeje munt. Indi diňle. Ýaňky lebaply oglan gel sen orta. Gel. Ýo, bu ýaňky nemäň goýan 200 manat bilen ýykylanyň 50 manadyna ýaňky dogany goýda. Eziz pälwan gel sen. Şuň baýragyny ber ýaňky nemeden 50 manat mirabyň goýan baýragy. Gel. Boldy häzir kerwen bilen tutdurýan. A bir munt gelmän duruň hali ýekeje munt. Eziz pälwan gel. Gel. Bularyň wagty bolandyr. Häzir çagyrýan a 1 million soňky ýaňky ekeje ejekesiniň goýany bar owa. Ýo, bul oglan ejekesiniň goýan baýragy 200 manada göreşýär. Ýykylanam 200 manat diýen baýragyna göreşýär. Eziz pälwan bilen daň guşak bar. Häzir göreşdirdik a Güýçmyrady. Ýo, bir zakaz et dur, häzir ýene göreşdireýin şuny. Sen guşak al. Guşak al. Göreşdir. Dur elimde. Dur. Dur elimde häzir berýin. Kerwen bilen gahrymanyň baýragynyň üstüne 50 manat goýýarlar. Söhbet degeniň goýan 300 manadynyň üstüne mene şu pul goý. Kerwen bilen gahrymana. Bu mende-de bu pulla başga göreşdirmeli pula muny berýän. Söhbet degen goýup otyr 300 manat gahryman bilen kerwene. Kimiň adyndan? Dogan Aýbibiň adyndan hem 100 manat bar, häzir pälwan göreşdir diýýär. Boldy, boldy. Öwezgeldi pälwan orta gelmeli. Öwezgeldi Balkandan. Gitdimi? Bolýa sag aman barsyn. 300 manat Söhbet degeniň adyndan üstüne-de 50 manat goýdular. Diňle plezozy, Şatlyk sen aldyňmy? Kuwadyň baýragyny ber, häzir aga bir munt. Şuň toýuny gutladyp goýbereýin. Ine, şu ýaşlaryň arasynda ýene kimiň goýan baýraklary şi? Baýeke Tüwçiň goýan baýraklarynyň adyna Inisi, Çe, neme, Tejenden Şatlyk pälwan boldy, bir gutlaň şul oglany. Nesip etsin Şatlyk pälwan, toýam gutlap git Hajy agaň toýuny. Hajy aga toýlar gutly bolsun, ýene-de toý dek geler gapyňyza. Indi ýaňy Öwezgeldä ýok eken, 200 manat häzir kimiň? Bir. Hawa. Hajy agaň goňşusy Durdy Zapçasyň adyndan 100 manat baýrak bar, şuňa-da pälwan göreşdir diýýär. Güýçmyrat bäri gel sen. Hydyr sen gal Hydyr kemiň galana özümiz alýas häzir. Gel Güýçmyrat bilen Azat gel. Kim Kakajan? Ýaňy men ortadan yzyna goýberdim Kakajan sen gel bäri bir munt. Gel bäri. Kimi? Ine şu Azat pälwan bilen Güýçmyrada ýaňky ejekesiniň goýan 200 madyna görüşdirýär Rejep halypa me. Ine. Şuň baýraklary sende-de. Ber baýragyny. Kerwen pälwan, nesip etsin baýrak. Eziz bilen nemede göreşip dur. Söhbetmi? Ber baýragyny. Ýykanyň 200 manat, ýykylanyň 50 manat baýragy bar. Ejekesiniň goýan baýragy. Indi Güýçmyrat bilen Azada goýlan 200 manat baýragy kime berdim saňa? Rejep aga saňa berdimmi? Al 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 al. Diňle. Şu ara, şul oglanyň ýanyna. Dädiş pälwan, gel Öre pälwanyň ogly, gel. Şuň ýanyna. Güýçmyrat sen Azat bilen diýdi. Kan Azat pälwan? Gelsene. Muň ýanyna-da neme? Dädiş pälwan. Oý bile originaly. Diňle. Maňa seret, ejekesimi, nämesi? Ýegeniniň adyndan bar-a. 2 millionlyk köýnek şu anyk bir sekize-de bermeýär bazara bar sorap görä sen şuny. Ýykana diýýär şuny berjek ýöne bir tarapyny etrabyň pälwany bolsun diýýär. Makaş pälwan gelmeli diýýär orta. Agajan pälwan bilen Makaş gelse bolýarmy razymy? Ikisem gowy göreşen. Ýykylana diýe bar aýna dollar ştapl şeýlemi? Bir de ýegeniniň adyndan dogrymy? Hawa. Haw. Şu ortany niye azaltmasaň niye bolanak diye pöwrize ýegenmi? Indi çykarman durun. Şuň gapdalyna bir tarapy makaş bir tarapam agajan. Ýöne birden şuny birden alsaňyz bara arzan beräýmäň anyk şo baha şu. 2 million. Hawa. Ýykylanyňkam bir ştapl. Indi ortada nähili bir azajyk azaldyp bolýarmy ortany ýa şakyr-şukur göreşiňde azaldyň. Şu pilesosyň eýesi kim? Senmi? Pilesosyňam alda süýş orta ýaman bäri geldi bu gaýrat et. Haýyş sizden turaly. O hatara goşulyň ine hatara goşul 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 nesip etsin pilesosyňa bar goşul hatara. Ýaňky bara şular ine. Ýaňky näme zapçasçy bara goňşusy. Şoň adyndan goýlan 100 manada göreşip durlar ine. Seň adyňdan durdy zapçasyň. Bulaň baýragy seň eliňde. Olaň baýragam Kuwadyň el. Hawa, malades howlukma. Howlukma Ýusuprak. Näme üçin gorky urýaň? Gahryman häzir göreş gitdi, 300 manadyňy alyp gitdi. Gahryman ýykdy. Şeýle dämi ýaňy Ybraýym? Neme, ýykyldy kerwenden. Ine bir ýandan häzir original tulky gelýär. Dogry bäri gelýär özem, seredin. Muň bahasyny-a bilýän men, sebäbi arada alyp berdim. He? Ýaňy 200 manat pul geldi gaýybanadan gaýyp diýişi ýaly şu ejekesi at kim şoň ady? Kamaryň adyndan. Şemşat doktor goňşusy. Muňam niýe ýaşyly ýykana diýýär. Ana baýragyňy alýaň 200 manat baýragyň ýaňky ejekesiniň adyna. Bezirgen bolýa gelin şu nemäň gapdalyna. Bezirgen bir tarapyna-da myhman alaly, myhman diýse Polatmy gel Polat gel. Boldy boldy şu pullary görüşdiren bu. Bolýar. Bir aýlanybrak almasalar näme etjek bular hany? Agajan makaş diýjeňden hawa. Makaş. Makaşa original petkäni berýäň, Agajana-da ştapyny berýäň. Al baýragyňy. Makaş geldiş aldap alamasyn ýöne bir ýaryma zada bara bagasyny bilmeýemka diýip. Gel bolýa kim bilen gahryman bilen kim? Gahryman bilen dikki dikki sen göreşesiň gelip durmy gahryman bilen? Höwesiň bar ha gel. Boldy işan bir zat diýip. Boldy gün öňlük bu. Zatçasam aldy motorlaram diýdi. Görüşdi. Şeýt, diýýärler gadryny bilsele-de. Ine göreşip dur ine. Bezirgen pälwan bilen tagtadan Polat pälwan göreşip dur. Şuňa. Ine, me, ýykanyň ol ejekesiniň adyna goýlan baýrak. Gahryman bilen dikki. Hawa, doktoryň goýan baýragyny. Güýçmyrat neme? Ber baýragyny. Al indi bara, çykman duruň. Okuwçylary alal boldy indi. Bularmy? Ýaňky nemäň goýan 100 manat baýragyna göreşeli. Azat Täjik bilen Makaşa 100 manat baýrak goýulýar. Gel. Hawa. Aýbibimi? Diňle, dogany Aýbibiň adyndan ýaňy 100 manat baýrak geldi. Ine şoňa Gahryman pälwan bilen Dikgi pälwan göreşip dur. Dogany Aýbibiň adyndan. Al indi şulaň yzy okuwçylar taýyn bolsun. Uly kiçi tapawudy ýok, okuwçy bolsa boldy. Eý, şolary aýyryp goýberiň-ow, näme boldy? Makas bilen neme? Jeýhun pälwan bilen Ataguýly pälwan. Jeýhun bärki Jeýhun näme? Ýok, neme? Onuň baýragyny bir al senem neme? Jeýhun pälwan bilen Ataguýly pälwan. Hawa. Mahaş şumat göreşip dur da häzir ana. Şoň yzy bilen göreşýär Kerwen pälwan bilen Mahaş pälwan. 200 manat Söhbet degeniň goýan baýragyna göreşýär. Dudy pälwan bilen Gahryman pälwan göreşip dur. Dikgi dikgi. Dikgi pälwan eken o, ha? Hawa. Ana Dikgi pälwan nesip etsin baýragyny Gahryman alyp beren baýragyny. Ine alyň şulardan guşak. Diňle okuwçy bolsaň orta çyk bir ýana. Okuwçy bolsaň. Geliber baýrak tutasyň gelýän bolsa dogan geliber baýrak tutmaga gidýäňmi ýa başga birine gidýäňmi gel. Habardarrak bolup gaýdawer. Baýraklar şakyrdaşyp. Bolýa bolýa bir minut. He ortany dolduryp başladyňlaý bolman başladyňyz. Aý gitdi sen taşlap ýöredi ha. Diňle, gyzy, gyzynyň adyndan 50 manat bar. Okuwçylaryň arasynda Nurberdi pälwan göreşen wagty şoň Nurberdi pälwana goýýar şuny. Düşündiňizmi, häzir şu tapgyryň içinde Nurberdi pälwan birinji kime dogry gelse, ýyksa-da Nurberdä bermeli, ýykylsa-da garşydaşyna bermeli. Düşündiňizmi? Jeýhun bilen neme siz ortany boşadyp berjekmisiňiz? Myhman tijen neme seredine şu neme Nurberdi göreşen wagty şu 50 manat baýragy goýmaly. Gel okuwçy barmy? Bölýäs ony. Makas bilen neme tijesene tije. Al göreşiň bar-a, kaşa-maşa edip ugradyňyz-aý. Geliň-ä, okuwçy şulaň hatarynda göreşjek okuwçy barmy? Bular gorkup dur-ow köpüsi dagy. Sen bir ýana geç. Geç senem maňa geç. Senem maňa geç. Nädip göreşdireýin seni ýumurtga? Senem geç. He, şu ýerde çagalary kim göreşdirip dur-aý? Sizi. Şulary işana sen göreşdirip durmy? Onda guşagy ikä bölýäňiz-de, bölýäňiz-de weýran etdiňiz-ow guşagy. Bulaň haýsy ýykdy? Makaş guşagy berjekmi? Beyler.